Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 10-njy maýyna sanyny Doşanbede Türkmen täjek gepleşikler geçirildi. Türkmenistan, Katar, atçylyk ulgamyna hyzmatdaşlyk, Messi we Saudy Arabistany, Real Manchester City oýunyň akbaly jogap duşugyna ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelin bolsa habarlarymyza giňişleýin seretip geçelim. Doşanbede Türkmen täjek gepleşikler geçirildi. Doşanbe şäherindäki Kasri Millat köşkünde hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow bilen Täjikistan Respublikasynyň prezidenti Emomali Rahmanyň arasynda ýokary derejeli gepleşikler geçirildi. Köşküň öňündäki meýdançada belet mertebeli türkmen mehmanyny resmi garşylamak dabarasyndan soňra Türkmenistanyň we Täjikistanyň dowlat başlyklarynyň iki çäk duşu geçirildi. Köşküň ojokly otagyny iki halka mahsus açyklyk, birege düşünşmek hemde özleri anaşmak ýagdaýyna geçen gepleşikleriň dowamynda taraplar iki taraplaryň hyzmatdaşlyk meselelerini aralyp maslahatlaşyp, häzirki ýagdaýlary we geljegi nazar almak bilen onuň esasy ugurlaryny anyklaşdyrdylar. Soňra gepleşikler iki ýurduň resmi wekiliýetleriniň gatnaşmagyna giňeldilen düzümde dowam etdi. Doşanbede bolýan hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Täjikistan Respublikasynyň prezidenti Emomali Rahman bilen bilelikde gönüm ýaratny şarkaly dostlukly ýurdun Hatlany oblastynyň dostu etrawynyň Ergeç Sultanow Daýhan birleşigine magtumladyna umum bilim berýän orta mektebiň binasynyň düýbüniň tutuluş dawrasyna gatnaşdy. Beýik türkmen akyldarynyň adyny göterýän 540 orunlyk mektebiň binalary toplumyny gurmak dowlat guruluşy hojalyk jemgyýetine ananyldy. Hormatly prezidentimiziň Täjikistana ilkinji dowlat saparynyň çäklerini iki taraplaryň gatnaşyklaryň şertnama hukuk binýadyny pogtalandyrmagy ýardam berjek möhüm resmi namalaryň jemi 24-sine gol çekildi. Şeýlede Türkmenistanyň ýanygyç energetika toplumynyň guruluşy we himiýa, azyk, dokma, derman senagatynyň hojalyk ulgamynyň önümleriniň beýleki harytlariň sowdasy babaty Täjikistan bilen hyzmatdaşlyk epesi derejede giňeltmäge taýýardygy tasdiklanyldy. Taraplar ýanygyç energetika, ulug, sowda ykdysady, medeni insanperwer ulgamlary geljegi uly ugurlaryň hataryna görkezip, anyk teklipleri beýan etdiler. Türkmenistan, Katar atçylyk ulgamyna hyzmatdaşlyk. Katar dowlatynyň Doha şäherine Awa ifadanaky Halkara Atçylyk Akademiýasynyň rektory Pyga Bayram Durdiýewiň ýollaşlygyna türkmen wekiliýetiniň gulluk iş tapary boldy. Oňa ýurdumyzyň Türkmenistanyň bilim ministrliginiň hemde Awa ifadana Halkara Atçylyk Akademiýasynyň wekilleri gatnaşdylar. Saparyň dowamyny türkmen wekiliýetiniň Katar dowlatynyň bilim ministrliginiň ýollaşlary hemde Katar Atçylyk Federasiýasynyň prezidenti Badar Muhammed Al-Darwish, gelejekdäki atçynaslar atçylyk okuw merkeziniň direktori Abdullah Muhammed Al-Marri Al-Shakab atçylyk merkeziniň işler anandan wekili Fakat Al-Hajri bilen duşgur geçirilip, degişli uğurda tejribe alşymak, atçylyk ulgamyna, fiýizçiligi we okutma usuliýetine degişli halkara derejesinde hyzmatdaşlyk etmek boýunça meseleleri seredildi. Bilim ulgamyny iki taraplaryň hyzmatdaşlyk etmek barada maslahat edildi. Duşçuň çäklerini ýakyn günlerde Türkmenistana Katar wekiliýetiniň iş tapary bilen geljekdigini bellenildi. Türkmenistanyň Katar dowlatynyň elçihanasynyň guramagyna amala aşyrylan saparyň maksady fiýizçilik, atçylyk, veterinar arasaçylygy we barlygy, veterinar lukmançylygy, milli sünnet oýunlar, atly sport we syýahatçylyk taýýarlyň ugurlary we hunarlar boýunça bilim maksatnamalaryny, standartlaryny, okuw meýilnamalaryny, okuw maksatnamalaryny dünýäniň öňde barjy ýokary okuw mektepläriniň tejribesine laýyklykda kemilleşdirmekden ibaret boldy. Messi we Saudy Arabistany. Şu günler Argentinanyň milli ýyldyzy Lionel Messi'niň geljek akwaly barada durly habarlar neşerleriň sahypalaryny öz ornuny alýar. Şolaryň biri Messi'niň Saudy Arabistany toparlan ýalaşyk gazananlygy baradadyr. Fransiýanyň France Press habarlary gullugynyň habaryna görä, Messi Saudy Arabistanyň Al-Hilal topary bilen ýalaşdy. 35 ýaşyndaky futbolçy üçin 400-500 million euroluk teklip edildi. Käbir neşerleriň bu teklibiň 600 million euro barabardygyny belliýärler. Messi bilen bir hatarda Saudy Arabistany onuň Barcelona toparynak ozalky topardaşlary Sergio Busquets hemde Jordi Albanyň hem geçip biljekdigi bellenilýär. Sergio Busquets şu mövsümden soňra Barcelona bilen şertnamasyny ýatyrýar. Jordi Albanyň hem şertnamasyny besetmegine garaşylýar. Messi'niň aýaly Antonella Rocosanyň bolsa Saudy Arabistana gitmek islemeýändigi bellenip geçilýär. Messi'niň Fransiýanyň pasajer toparynak şertnamasynyň möhleti 2023-nji ýylyň iýulyna tamamlanýar.
Lyon'un mövsümün ahyrına ykbaly barada çözülip kabul etjekdi gaýdylýar. Argentin ýyldyzynyň geçmegi meýilleşdirýän Al Hilal topary barada aýdylan bolsa, ol Saudy Arabistanyň en meşhur toparlarynyň biridir. 18 gedek Saudy Arabistanyň çempionu boldy. Soňky 6 ýylda 5 gedek çempion boldy. Saudy Arabistanyň milli ýygynyň düzüminde Al Hilal toparynyň 12 futbolçy çykşy edýär. Al-Şehri we Selam Al-Dasari ýaly hujumçylary Messi tanaýan hem bolmagy mümkin. Sebäbi olar Katarda geçirilen dünýä çempionatynyň ilkinji dowuşugyna Argentinanyň derwezesinden gol geçiren hujumçylardyr. Häzirki wagtda Al Hilal toparynyň düzüminde daşar ýurtly futbolçylardan Odion Igalo, Musa Maregi, Michael Richard, Andrea Carrillo, Luciano Vietta hemde Gustavo Cuseliar bar. Real Manchester City oýunyň akbaly jogap dowuşugyny UEFA Çempionlar Ligasynyň yarım finaliniň ilkinji dowuşy geçirildi. Final derejesinde näke bu dowuşykda Ispaniýanyň Real Madrid topary öz meýdançasyny Angliýanyň Manchester City toparyny kabul etdi. Ören çekilişikli we köp sanly amatly pursatlaryň bolan dowuşygyny hasap bir tamamlandy. Ispan toparynyň Brazil futbolçy Vinicius uzak aralykdan oýunyň 36-njy minutyny ören owadan gol geçirdi. Dowuşyň ikinji ýarymyna Ingliz toparyndan Kevin De Bruyne'niň 67-nji minutynda golan birinji goldan kem galmady. Belgiýaly futbolçy hem uzak aralykdan owadan gollaryň birini geçirmek başardy. Oýunyň akbaly indiki hepde, ýani 17-nji maýda Angliýada geçirijek jogap dowuşugyna belli bolar. Real topary 16-njy gedek Çempionlar Ligasynyň yarım finaline çykş etdi. Ingliz toparynyň ispan tälimçisi Josep Guardiola bolsa, tälimçilik eden toparyny Çempionlar Ligasynyň yarım finaline 10-njy gedek çykardy. Olumyndan owal Barcelona topary bilen 4 gedek, Bavaria kende Manchester City bilen 3 gedek yarım finale çykdy. Ine mehriban müştoklar Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden şoňky sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem. Azerbaýjanyň umumilli lider Geýdar Aliýew hatyralany. Pakistan tarap arkadaş şäherine ýokary baha berdi. Gruziýanyň parlament wekiliýeti Türkmenistana saparda bolar. Türkmenistan bilen Irlandiýa howanyň öýtgemegine garşy görüşi güýçlendirir ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýän okap bilersiňiz. Gepleşigimizden indiki sanyna görüşýänçek hoşta bolun.